Türkiýede Türkmenistanly ýanan 9 ýyla çeken maşgala durmuşyndan soň birden öýüniň ähli gymmat bahaly zatlaryny alyp badamsyny taşlady. Bu waka barada 2 dekabrda Türkmet Boğazı tarapyndan habar berildi. Gunça Juma Geldiýewanyň adamsy Taner Alkan aýalynyň özüni terk edýänligini işde SMS uradyp mälim edenligini ATV telekanalyna gurrun berdi. Adamyň sözlerine görä ol öýüne gaýdyp baranda hemme zady ýagny çaý çemçelerinden başlap penjirelerdäki perdeleri çenli aýalynyň alyp gidenligini görüpdir. Ankara'da ýaşaýan Taner Alkan Türkmenistanyň raýaty bolan zinana 9 ýyl mundan ozal öýrendi. Onuň sözlerine görä, zinanyň türk raýatlygyny almak möhleti geçýänçe hemme zat gowulypdyr. Aýaly türk pasportyny alandan soň ütkäp başlapdyr. Ilki bilen onuň gatnaşygy ütkäpdir, soň özüni alyp barşy. Ol adamsy işde bolan wagtynda iň soňky zarbasyny urup öýü talap gidipdir. Taner Alkan umumy ýanyň 2 milliona goly türk lirasyna barabardygyny aýdýar. Türk telekanalynyň habarynda otog, boş tekçeler we perdesiz penjireler görkezilýär. Otaga gireningizde ilki bilen garşyňyzda boş duran serwant bar. Beýleki tarapy öwrülip tekçeleri açanymyzda olaryň boşdugyny, penjirelerde perdeleriň ýokdugyny görýäris. Ilkinji dörýän pikir muny kim etdi, owrumy? Öýüň eýesi ýok diýär. Ol owrulugyň bolanlygyny inkar etmeýär, ýöne muny aýalynyň edenligini aýdýar diýip gepleşik alyp barýan jurnalist habar berýär. Erkek adam boş duran otogyny görkezýär we aýalynyň ähli emlägi alandygyny aýdýar. Ol düşök, notebook, pul, altyn alyp gitdi. Hiç zat galmady. Ol stakanlary aldy. Aşganydaky şkaflary boşaltdy. Seredin hatda çaý çimçelerini hem alyp gidipdir. Diýip Taner Alkan aýdýar. Ol bolup geçen wakalaryň özüne erbet täsir etirenligini we ruhdan düşýänligini aýdýar. Şkafy açdym, boş. Beýleki tekçeleri açdym, olarym boş. Psikologik taýdan men bütünlei dargadym. 47 ýaşly Taner Alkan Gunça Juma Geldiýew bilen teýilgäkde tanışanlygyny we desine aşyk bolandygyny aýdýar. 2013-nji ýylda jüwet durmuş gurup är aýal bolýar. Dinanyň Türkiýede ýaşamak üçin ruhsatnamasy 3-4 ýyllap uzaldylýar. Soňra olar raýatlyk almak üçin ýüz tutýarlar. Türkmenistanyň raýaty türk raýaty bilen durmuş gurmagynyň netijesinde ýaşamak üçin ruhsatnama we soň raýatlyk alýar. Bu adam aýalyny şeýle bir gowy görenligini, durmuşynyň her bir pursadyny surata düşürip diwarlara asandygyny aýdýar. Emma ol aýalynyň türk raýatlygyny alan soň desine ütkäp mydama pul talap edip başlandygyny, kredit kartynyň elmedama onuň ýanynda bolandygyny, şol bir wagtyň özünde de onuň otogynyň gapysyny gulplap başlandygyny gurrun berdi. Bu nikabirlesi maňa 2 million lira çykdy etdi. Men bagyt tapmadym. Meni aldadylar. Netijede rahatlygy alanyndan soň aýalym meni talady we maňa bir SMS berdi. Men onuň çal tutulmagyny we öz watanyna iwerilmegini isleýärin. Diýip Taner Alkan aýtdy. Türkiýanyň raýaty Türkmenistanly aýalynyň galplygy barada baş prokuratura ýüz tutdy.